The President of Ukraine. Hepdeniň 3-nji güni Ukrainanyň lideri Vladimir Zelenski Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna resmi saparyny gurnady. Bu onuň uruş başlanandan bäri ilkinji resmi sapary bolup durýar. Bu resmi sapar Ukrainanyň halkara sahnada güýçli hatarda durýandygyny görkezýär. And from Africa to Australia, the world is too interconnected and interdependent. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagtynda söz aýtmak üçin sahna çykan Zelenski, Ukrain halky erkinlik we demokratiya uğrunda basyp aljy uruslara garşy göreşýändigini we bu göreşi beýleki milletleriň hem adyna edýändigini dile getirdi. Günümüziň dünýäsindäki ýurtlar iç-içe gurulup öz aralarynda garaşlydyr. Şol sebäpli bu bolýan uruşa sessiz galyp, özüni howpsuzlukda duýup bilmez. Amerikanyň pulu bize sadaka däldir. Biz ol pullar bilen siziň, biziň we beýlekileriň howpsuzlygyny we demokratiýasyny gorýarys. Terrorist Russiýanyň Ukrainaga garşy jinayatçylykly uruşuna Iranyň dronlarynyň beren ziýany gaty uly boldy. Bu hem bize bir terror hökümetiň başga bir terror hökümeti nädip goldaýandygyny görkezýär. Biziň bulara garşy göreşmegimiz üçin köp sanda agyr yaraglara mätäçligimiz bar diýip Zelenski Amerikada eden çykyşynda belläp geçdi. Washington Post we Politico'nyň berýän analizlerinde Zelenski Amerikadan köp sanda agyr yarag talap edendigini, emma Biden'in bu mesele boýunça entek gyssanmaýandygyny öňe sürýärler. Onuň deregine bu uruşy parahatçylykly ýollar bilen çözmegiň gerekdigi görnüşine eýe bolýandygyny ýazdylar. Analistleriň düşünjesine göre Putin bu meseleni parahatçylykly ýol bilen çözmekden has uzakda.